Allahümme agfirli, ýa Allah bagyşla meni, we li walideý enem-atamy, we li ustadi meniň ustadymy, we li jemi'il mu'minin tamam mu'min erkekleri, wal mu'minat mu'min zenanalary bagyşla, wal muslimine wal muslimat erkek musulmanlary-da bagyşla we zenana musulmanlary-da bagyşla. Mana şu iki däne gürrüň boldy. Awala derslerimizde geçýär ki, mu'min erkekler mu'min zenanalary bagyşla, erkek musulmanlary zenana musulmanlary bagyşla. Musulman bilen mu'mini şta juda etipdirler. Mu'min diýip kime diýilýär? Mu'min diýip bir adama diýilýär ki, atdy suratynda günä bilen ýaşamasyn. Günä etmeýän adam ýok. Bir adam jüret edibilmer, näme men günä etmeýän diýsin. Hiç kim başarmar. Emma mu'min de günä etýär. Sahaba gelipdir, zina edipdir, nauzbillah. Emma gelip özüni piş etdi. Ýa Resulallah men şeýtdim diýipdir. Pygamber öňünden gelýär, pygamber ýüzüni beýle öwürýär. Mundan gelýär, ýüzüni beýle öwürýär. Hazreti Maaz radiyallahu anh. Dört töwereginden gelipdir, ahyr pygamber çyndan şeýtdim diýýär. Adyny tutýar ahyr pygamber. Şeýtdim, o şeýtdim ýa Resulallah. Mu'min günä edende pygamber aýtýar, iň depesinden dag ýykylyp gelýän ýalak diýip. Emma fajir adam, teleke adam ki ady musulman, günä atdy bolup dur, günä edende de eýni burny siňek bolan ýaly, hyýalyna de günä edipdir, parhyna de. On biz baýat mu'min bolmaly. Allah Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsak mu'min bolmaly. Ulaika humul mu'minun hakka diýýär. Hak mu'min şular diýipdir-de. Çyndan imanly adamlar şular. Allah Tagala ahlaklary aýtýar, sypatlary aýtýar, hususyýetleri aýtýar. Şondan soň näme? Ulaika humul mu'minun hakka. Çyndan imanly şular diýipdir. Eger Allah Tagalaň ýanynda makbul bolmaly bolsak hem dünýede hem ahyretde biz mu'min bolmak gerek. Mu'min bolmak ulkan şert. We mu'min bolmaklygyňda Pygamber sallam sadaja tertip öwretipdir. La yu'minu ahadukum we de şuny Pygamber musulmanlara aýtýar, ümmeti. La yu'minu ahadukum hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Näme etmeli ýa Resuly Huda? Tamyň depesine çykmalymy? Ýeri agdarmalymy? He? Näme etmeli? Hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bi. Haheşat-y nefsanisi meniň getiren şerigatyma taby bolmady. Bize haheşat-y nefsani we iýesimiz gelýär. Şerigata tabyk etmeli. Ýatasyň gelýär, şerigata tabyk etmeli. Nika edesiň gelýär, şerigata tabyk etmeli. Mamla edesiň gelýär, şerigata tabyk bolmaly. Baýasyň gelýär, şerigata tabyk et. Tefrihe gidesiň gelýär, hahyşat-y nefsany şu zat. Ýürek islegleri bakyn, şerigata tabyk et. Özüň owadanlasyň gelýärmi, şerigata tabyk et. Aýalyňa zarga berip berjeňmi, aýalyň şerigata tabyk et. Haýsy bir lezzetiň başyna barjak hahyşat-y nefsany bar bizde, şony näme etmeli? Şony şerigata görä biz tabyk etsek, Biz bolýas mu'min. Her ýerde ýalňyşan ýerimizde-de Allah Taala mähriban. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah toba etýänleri men gawy görýän diýipdir. Bir hadysda-da gelýär, eger diýip bendeler günä etmese diýipdir Allah Taala. Mefhum edil şeýle. Pygamberimiz aýtýar, Allah Taala şeý diýip aýtdy diýýär. Ki bendeler günä etmese, hiç kim günä eden aga näme muny? Allah Taala başar bendeler ýaradar diýip günä etsinler, Allah Taala şony bagyşlasyn diýip. Bolýan zat ynsanda, ýa şygyda Allah'ın mähribanlygy giň. Günä her kimden bolýar, emma Allah Taala toba etýäni gowy görýär we her nagadar biz günä edenimiz bilen-de Allah Taala şony bagyşlajak. Kul ýa ibadiýellezine asrafu Aýt eý Resul Huda, Ýa ibadiýellezine asrafu ala anfusihim Eý bendelerimi ki diýýär Allah Taala. Eý bendelerimi ki öz nebsleriňize zulm etdiňiz. Günah kebire boldy, sagyra boldy, nagadar kemçilik etdiňiz. Näme etmeli hany? La taqnatu min rahmetillah. Allanyň rahmetinden namyt bolmaň. Innallaha ýagfirud-dunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bir oglan bagyşlap görsin. Innehu huwal gafurur rahim. Allah bagyşlanda mähriban. Näme günä? Bir dünýe doldur günä getir. Eger halysana Allahdan öwürseň, Allah men bagyşlajak diýipdir. Ýöne iki däne tagazam bar diýýär. We anibu ila rabbikum enabat ediň, ýalbaryň, sygynyň, ezhary peşimany ediň, ähdi peýman ediň, ýaly indi etjekkä. We eslimu leh teslim boluň diýýär Allah Taala. Owal nafarmanmyşdyň? Teslim ýa Allah, näme diýseň bolýar. Men hiç kime işim ýok, Hudaý bilen pygamber näme diýse, şol. Om ehýanan arada ýene toba döwülýär-de. Toba döwülýär, ýene-de toba etmeli. Bijiride da ýani sen tobaňa gapda çykdy, günä edip soňra toba döwmek, toba etmek däl. Nefsiň galyp gelýär, ýadyňdan çykýar, jebsaňa galyp gelýär, etmelilerini bilip dursuň, ýene barýarsyň, ýene etýärsiň, ýene peşiman, ýene toba etmeli. Zol bar, bar, baza, baza, herençesi baza, ger, gebr, ýehudu, butperesti baza, in dergehe ma, dergehe naumidi nist, eger sed bar toba bişkesi baza. Allaň rahmatyndan hiç wagtda naumyt bolmaly. Naumydyň özi köfür. Emma, emma, bu-da bir köfrüň bir ýerde. Naumydy bir köfür, emma Allanyň bagşyşyna, rahmatyna jüret edip günä etmeklik, aý, Allah bagyşlar-da, edeýin-le bu bu-da bir köfrüň biri, nauzubilla. Hudaý Tagala bir horum bir jüret eden ýalak adamlar täk etýär, bilýäňmi?